Cemiyetçilik yerlerine spirtliçilerin içilmegi ya da cemiyetçilik yerlerine serhoş ýagdaýda peýda bolmagy haýsy jogapkärçiligiňe çykmaklygyny getirýärker. Hormatly adamlar, administrativ hukuk bozulmalary hakynda Türkmenistanyň kodeksiniň 355-nji maddesyna laýyklykda köçelerde, stadionlarda, seýilgählerde, seýil baglaryna cemiyetçilik ulagynyň ähli görnüşlerine we beýleki cemiyetçilik yerlerine bellenlen tertipde spirtliçiler goýup satmagy ruhsat berilen söwda we cemiyetçilik iýmiti kärhanalar muňa girmeýär. Spirtliçileriň içilmegi ya da cemiyetçilik yerlerine adam mertebesini we cemiyetçilik ahlagyny masgaralayan görnüşde serhoş ýagdaýda peýda bolmagy duýduruş berilmeli. Ýa-da biniatlyk mukdarynyň 0,5 bölüginden birisine, ýagny 50 manatdan 100 manata çenime meçherde jerime salmagyny eltýär. Egerde şu 70 ýyn administrativ temizlik ulanandan soň olar 1 ýylyň dowamyna gaýtadan edilen bolsa, onda bu 70-i gaýtadan edene biniatlyk mukdarynyň birisinden ikisine, ýagny 100 manatdan 200 manata çenime meçherde jerime salmagyny eltýär. Cemiyetçilik yerlerine spirtliçileriň içilendigi ýa-da cemiyetçilik yerlerine serhoş ýagdaýda peýda bolmagy üçin 1 ýylyň dowamyna 2 gedek administrativ temizlik berilen adam tarapyndan bu 70'lerin gaýtadan edilmegi biniatlyk mukdarynyň ikisinden 4'üne, ýagny 200 manatdan 400 manata çenime meçherde jerime salmagyny ýa-da ölmäş giýje günüde çenime möhleti administrativ taýdan tutag edilmegini eltýändir. 16 ýaşa ýetmedik ýetkinjeklerin cemiyetçilik yerlerine serhoş ýagdaýda peýda bolmagy, şeýle hem olaryň şeýle ýerlerde spirtli içkiler içmegi olaryň ata-enelerine ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlara biniatlyk mukdarynyň 0,5 bölüginden birisine çenime meçherde jerime salmagyny eltýändig barada bellemek bilen agdalan soraglar boýunça adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär.